Mukaddes bayramçylyk münasibetli Ahal, Balkan, Daşoğul, Lebap, Mar vilayatlarynyň konsert meýdançylaryna, meden merkezlerine we aýdymsal sahnalaryna guralan çykyşlar halkymyzyň milli ýörelgeleriniň, mehriban watanymyzyň ähli ugrar boýunça gazanýan ösçüleriniň, hormatly prezidentimiziň hemde gahrman arkadagymyzyň ýurdumyzyň abadançylygyny, halkymyzyň bagtyarlygyny esasy ugur edinýän beýik maksatlarynyň senasy bolup ýaňlandy. Medeniýet we sunga satlary özleriniň joşkun aýdymsallary bilen mukaddes bayramçylygyň ähmiýetini, halkymyzyň agdybirligini we ýurdumyzda hormatly prezidentimiziň hemde gahrman arkadagymyzyň tagyrlasy bilen amala aşyrylýan beýik işler wasp etdiler. Bellenşi ýaly Gurban bayramy durmuşyň nusholuk däp desturlaryny, ähmiýetli başlangyçlaryny pugutalandyrýan şany seneleriň biridir. Bu bolsa zähmetsuýer halkymyzyň saýlanyp alynan ýoly täze üstünlikler gazanmak ugruna ruh berentligini we işçiligini artdyrýar. Halkymyzyň ruhy mantyklaryna sarpa goýmak, müň ýyllyklaryň jümmüşinden göz başalyp gaýdýan baý we özboşly medeniýetini hasam kämilleşdirmek, hormatly prezidentimiň alyp barýan döwlet siýasatyny ileri tutulýan ugurlaryň bir hökmünde kirgitdendi. Şunda şöhratly pederlerimiziň belent ahlak we ynsanperwerlik ýörelgelerine esaslanýan beýik maksatlaryň amala aşyrylýandygyny bellemek ýakymly. Guralan aýdymsal çykyşlarda türkmen halkyna mahsus ýörelgeleň täze taryhy ýamda da münasip dowam etdirilýänligi öz beýanyny tapdy. Aýdymsal dabaralar merdany halkymyzyň şadlygy bilen utgaşyp, bu mukaddes bayramyň many mazmuntaýdan baýlaşmagyny şertlendirdi. Bayramçylyk dabaralarynyň lezzet alýan halkymyz adamlaryň ruhy dünýäsiniň baýlaşmagy we bagtyar durmuşyň hödüni görüp ýaşamagy ugruna edilýän alady üçin arka dagly gahrman serdarymyzy hemde gahrman arkadagymyza alkyş sözlerini aýdýarlar. Konsertde gatnaşçylygyň şowkuny el çalpyşmalary medeniýet we sungat satlarynyň çykyşlaryna berilen ýokary baha hökmünde kabul edilýär. Munyň özi agdyr ilimiziň gazanýan üstünliklerine, ýurdumyzyň ýeten derejesine gönüktirilen medeni köpçülikden çärelen ýatda galyjy pursatlary besenýändiginiň nowatdaky beýanydyr. Bellenşi ýaly Gurban bayramy nesilleri we medeniýetleri baglanşdyrýan iň gadym bayramlaryň biri bolup durýar. Şunda asyrlardan asyrlara, nesillerden nesillere geçirilip, kämil derejäge ýetirilen ruh tämirlik, ahlak aratdalygy, halallyk ýaly ruhy matyklar mukaddes bayramyň düýp many hasaplanýar. Şeýlelikde mukaddes Gurban bayramy ýurdumyzda parahatçylyk we ynsanperwerligi rowajlandyrýan, halkymyzyň watan söýüjülük duýgusyny, dörejilik hyjygyny, zähmet joşkuny belende göterýän çuňur mazmunly hemde ajaýyp zaman üçin gahrman arkadagymyzy hemde arkadagly gahrman serdarymyza hoşallygyň alamaty bolup, ähmiýetli bayramçylyk hökmünde giňden bellenip geçildi.